Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden tezi sany hoş geldiňiz. Habarymyzyň şu sanyna. Türkmenistanyň prezidentiniň Russiýa sapary. Türkmenistanyň Russiýa ugurly uçur gatnawlary barada. Dünýäniň iň kiçi sygyry. Salah ýylyň futbolçysy ýaly habarlar getirýär. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidentiniň Russiýa sapary. Şoňa hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Russiýa Federasiýasyna resmi sapary başlady. Bu saparyň öňü seýrasynda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň nevitgaz meselelerine gözegçilik edýän ornwasary Şahym Abdurrahmanow bilen Russiýa Federasiýasynyň hökümet başlygynyň ornwasary Aleksandr Nowaň arasynda gepleşikler geçirildi. Taraplar Türkmenistanyň prezidentiniň Russiýa saparyny hemde iki ýurduň arasyndaky sowda-ykdysady hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmäge gönükdirilen resmi namalaryň gol çekmäge taýýarlanyşy barada maslahatlaşdylar. Türkmenistanyň Türkmenbaş şäheri bilen Russiýa Federasiýasynyň Astrahan oblastynyň Astrahan şäheriniň arasynda dogonlaşan şäher bolmak baradaky ılalaşyga gol çekildi. Şeýlekem Astrahanyň Tatishev adynaky Dowlat Uniwersitetining rektory Konstantin Markelov bilen Türkmenistanyň Bagtymur adynaky Türkmen Dowlat Uniwersitetining rektory Bayramoly Orazdurdiyewanyň arasynda bilim baradaky ılalaşyga gol çekildi. Iki ýurduň uniwersitetleri bilelikdäki tassammalary alyp barýar. Akademik alışçaşygyny geçirer, huner kemilleşdiriş okulary guralar. Türkmenistanyň Russiýa ugurly uçur gatnawlary barada. Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäherine adaty halkary uçur gatnawy ýoly goýdy. Bu gatnawlaryň sanynyň artyrylmagy göz öňüne tutulýar. Aşgabat Kazan ugru boýunça ýygdarly gatnawlary täzeden ýoly goýmak 19-njy iýuny meýilleşdirilýär. Bu arada Kazanyň halkary howa mezgiliniň gatnaw tertipnamasyny bellenip geçilýär. Türkmenistan aviakompaniýasy her hepdeniň dynç günleri bu gatnawy ýerine ýetirmek meýilleşdirýär. 22-nji iýulda bolsa, avia gatnawlaryň ýygylygy artyrylyp, hepdede 2 gezek, ýekşenbe we anda günleri ýerine ýetiriler. Odol Aşgabatdan Kazana uçur gatnawlarynyň 1-nji iýulda başlamagynyň göz öňüne tutulýanyny ma'lum edilipdi. Häzirki wagtda Türkmenistan bilen Russiýa arasyndaky avia gatnaw Aşgabat Kazan Türkmenabad ugru boýunça ýerine ýetirýär. 1-nji iýuldan beri her hepdeniň çarşanba güni Aşgabat Kazan Türkmenabad ugru boýunça uçuşlar amal aşyrylyp gelýär. Dünýäniň iň kiçi sygyry. Pakistanyň Karachi şäherinde Queen ady verilen sygyr 58 cm boýu bilen dünýäniň iň kiçi sygyry hasaplanýar. Onuň eýesi bu sygyry Guinness'in rekordlar kitabyna girmek üçin ýüz tutdy. 58 cm boyu bilen köpleriň öňsüne çeken bu sygyr dünýäniň iň kiçi sygyry derejesine eýe bolar. Mundan azalky rekord Bangladeşdäki Rina atly sygyry degişdi. Ýöne bu sygyryň aradan çykmagy bilen Queen atly sygyr bu derece dalaşgar bolup durýar. Salah ýylyň futbolçysy boldy. Angliýanyň professional futbolçular bileşigi tarapyndan goşulýan ýylyň futbolçysy bayragyny Liverpool toparynyň Misirli futbolçysy Muhammed Salah gazandy. Bu arada berilen beýanatda Liverpool toparynyň üstümizäki ýyly Angliýanyň futbol çempionatyny 2-nji orny eýelendigi, Salahyň bolsa 23 gol geçirendigi belenli. 22 ýaşyndaky Manchester City toparynyň futbolçysy Phil Foden basir 2 mowsumdan beri ýylyň iň ýaş futbolçysy diýen bayraga eýe bolup gelýär. Ine mehriban müştaqlar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistan we Awganistan bilen baglanşykly meseleler maslahatlaşdy. Türkmenistan Çeх Respublikasy ulug'lugymyny duşuk. Halkara diplomlary ykrar etmek üçin bildirilýän talaplary haýsalar. 10-njy iýuny ýyldızlar näme diýär? Günnelik teleýnama ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtyndan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaqlar, egerde biziň saýtymyzda ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden biziň Atawatan Türkmenistan prilajenýamyzy töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.